Aşgabat'ın Niyazyfyň adyny göterýän meşhur şäher hassahanasynda şertlerin we hyzmatlaryň yaramazlygy barada habarlaryň gelip gowuşmagy dowam edýär. Hassahananyň intensiw bejergi bölümindäki näsaglaryň howsarlary lukmanlaryň we şepaat uyalarynyň özlerinden ýygy-derli nahar getirmegi soraýandygyny aýdýarlar. Bu ýagdaýlar barada ençeme näsagyň howsarlary Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysyna gurrun berdiler. Olar günüň dowamyny 2-3 gedek nahar getirmegi soraýarlar. Her gedek reanimasiýa bölüminiň gapysyny kakanyňna nahar ýydirjek bolalyň diýip nahar soraýarlar. Emma bir salymdan başga bir lukman gapyny ýarym açyp ýene-de nahar getirmelidigini notaýar. Diýip ýakyn garyndaşy hassahananyň intensiw bejergi bölümünde bejergi alýan Aşgabatly ýaşaýjy anonim şertde habarçymyda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä howsarlar näsaglaryň ýanyna girip olary görüp saglyk ýagdaýyndan habar alyp bilmeýändikleri zerarly alaşsyz ýygy-derli nahardaşaýarlar. Sebäbi olar nahar eltmeseler näsaglara talabalaýyk saglyk bejergisiniň berilmezliginden, olaryň ünsden düşürilmeginden alady edýärler. Käte howsarlaryň käbiri lukmanlardan ýa-da şepaat uyalarynyň näsagyň getirilýän naharlardan iýip iýmeýändigini soraýar. Olar näsaglaryň howsarlary bilen ören gödök gepleşip olara iýýändir-de bilemok diýip adgyrylyp jogap berýärler. Howsarlar näsaga ziýan ýetäýmesin diýip olaryň gödök jogabyna gaýtargy bermekden saklanýarlar. Ýöne hemmeler reanimasiýada ýatan we çylşyrymly derman serişdelerini alýan hassanyň eltilýän naharlary iýip bilmejekdigini, özlerinden talap edilýän naharlaryň para almagyň ýene bir usulydygyny bilýärler diýip başga bir näsagyň ýakyn howsary gurrun berdi. Onuň sözlerine görä näsaglaryň ýzynyň gelen howsarlaryna hassahananyň koridorlarynda garaşmaga hem ruhsat berilmeýär. Näsaglaryň howsarlary saglyk işgärlerine ýalwaryp ýakaryp olary zordan basgançak boşlugyna sowuk ýerde durmagy razy edýärler. Emma näsaglaryň howsarlary köplenç ol ýerden hem kowulyp çykarylýar. Kış pastynyň sowuk günlerinde adamlar näsagyň ýagdaýyndan habar almak umydy bilen daşarda garaşmaly bolýarlar. Dip näsagyň ýakyn howsary belledi. Azatlyň beýan edilen bu ýagdaýlar barada maglumat almak üçin hassahananyň resmileri bilen habarlaşmak synanşyklary oňy netije bermedi.